käýerleriň ýürekleri agzyna gelip barýar-da agy bilýärmi? Türkler dip. Türkler nämesin götüňize agaç sokdumy? Ämetdi. Ha, görülmediňiz ýagalaňyz şo bollagy. Görülmedik ýagyňyz şolar bollagy. Ha? Her kim bilen meni deňeşdirjek bolýaňyzdagy. Her kim bilen meni bir kıyaslayacak bolýaňyzda 5 barmaň deň däl. Menim şonu ýalap 5 barmaň deň däl. Ýollaşmam şonu ýalap. Ay o şeýle bu şeýle türk diýäňiz. 5 barmak deň däl. Şoň üçin hemme kişi bir kişi böyle bir şey yaptı diye men ýollaşmalar ýa-da etmede ya men etmerin dogry dämi? Her kim öz zady bagy kelläňiz işledin ýa-da dunduklar. Kime diýärim öde häzir ýüregiňni jüň bolar häzir. Kime diýärim ýüregiňni jüň bolar. Düşündirip bilýärmi? Bar ýagyňyz meň ärim bollalagy daşşasyn towa. Saňa näme? Kime baramda? Oňarýam senem bar. Är gitmi? Be. Bar aeroportdan düşýän sen. Düzüm bolup durýarlar saýla birine. Benim elimde bu vardı vallahi kısmet. Elimdekini ulan oturun nawa. Ulan yan. Bam sorun. Ya da ne? Dişik bilet. Kime diýän ödüm oğul yana? Kime diýän ödüm oğul ya? Onun için käbirlerin ödüňde alınma. Prosta opşetip şa video koydum. Ay Türkler näme, ay Türk näme dip. Bir Türk'e vardın, kırlı Türk'e vardın diýerler. Birnaň içinde kırçı da yok bilet. Ola ken. Sıçtın senem şu bokuny. Sıçtyna yoldaşım, kocam. Senem şu bokuny. Oturan daýa. Xallan aktyryp otur şeýdi we de maňa seretdi. Ha? Ağzında xallan aktyryp men profilime girdi oturberni. Dalban bilet. Bu gabar bolştaýdan. Yüzüm vursun. TikTok'daki en ulu dava. Assalamu alaikum. Hormatly vatandaşlar. Şu videony men ýörüýte ýaşlarymyza, ýüzlenip 5 vilayatyň ildeşlerime ýüzlenip şu videony oýan. Hemmäňizi ullahan haýyş diňden paýlaşyň şu videony. Häzirki TikTok'daki marallar, ahallar dawasy, dewaplar şu 5 vilayatyň arasyndaky dawaňyz bir adacık gayrat edin, şu dava nisferedin. Men hiç kim bilen yamanlamak, yamanın bir zat diýjek bolsaň görmeň özüme roli goýun, men gynanamak, goýun roli. Ýöne men aryanny, şu geçen gece men şu addan atýan şeý ýatamak. Sagat 10 toguruklar maňa dost olanym jaň etdi. Dost gelmesin öýümde gaň şaýkalyp dur. Näme şu gaň şaýkanya? Bardym. Ýa-da 2 tane gelin var. 2 ýeriniň biri marly. Oğlunun ödü Aşgabat. So roli görüp oturanna şoňa meňde şo marallar, ahallar dawady roli görüp oturanna marallara gerek şu diýär ýollaşy. Adam şo söz diýär, gelinim tutýar dawa, eger marallar şoňa bolýan bolsa, marallara şo da gerek bolýan bolsa, onda men aýryşak diýär. Sana 2 çağa doğurup berdim. Sen şonda da marallar ýigrenýän bolsaň, näme üçin men bilen ýaşaýan men aýryşak. Gepin tümmök görmen bardım saat 4'e şelli gaýyn, gaýnata, ulu gaýyn oglany, eltisi, men 5 adam bolup şu 2 çağa gep düşünürdik. Bular häzir aýlaşsa şu ýerde 2 çağa we 2 çağa ýetim bolýar. Eger häzir bizim bu dawamyz ýene ulagy berse, şolar ýaly bir näçe maşgallar bolýar. Ýogunda 2 çağa, 4 çağa, 1 çağa. Garad gepin tümmök geri şağalı hojuluklar dağaya. Ýöne adamlar bir zat ýatdan çykarma. Haýdy vilayatyň bolaýygynda da dependäki şol ýaşyl baýdaklar. Seni yaradanam Allah tabarak we taaladyr. Hemmämiz howur eden Adam aleyhissalamdan aýtdyk. Eger ýaşylar şu dawany bir azajyk ýaşlara düşündirýär. Biziň ýaşlarymyz elhamdülillah kalplaryna iman bar. Gyýdy oglan ýok. Haýsyna şu zatlary düşündirsek, mähir bilen mülayimlik bilen düşünürsek, istendik çağlamız Aliya Hudaýa şükür. Bizde
on ýaly bir gepe düşünmez, türkmen diýende gepe düşünmez diýen zat ýok. Şonu düşündirmäni başarýan adam gerek. Ondan öňüme biziň ýetim çagyny ejeli hakyr ýetim çaglarymyz kän. Gelin indi bundan beýle ýol bermäliň. Gaýrat eden paýlaşyň. Eger mümkin bolsa şu zada ýol bermäliň, gaýrat edeliň. Oglanlar, gyzlar zemine şu dawany goýalyň. Hemmäden ullahan haýyş. Allah razy. Uzaktan gatnaşan bir gyzymyzyň bir kilmundan kakasy ýogolýa. Kakasam gaterbet bay hemme kakasynyň mirasy ekiji çagas bolan üçin diňe gyza galýa. Olaryň işgäri baglaryna, güllerine, datlaryna teretýän daşarda bir işgär oglany we gyzym ondan hoşlanýar we ön kakasyndan gorkup hiç ol oglany aýdyp bilen otun uzakdan seretýär. Şon oglanyň soň bolsa 6 ay soň oglan bile bular söýgüli bolýarlar. Şular ýal baýgy nädip öz işgärine söýüp bilýär. Gaterwet bygyz oglan üçin näkili aglaýar, näkili öýde aşka çekkä şu derece aşyk bolýar oglana. Ýöne oglan oňa hiçler dedi. Aşygam bolan söýüne, diňe gyzyň mirasy üçin gürleşýär. Oň üstünden wagt geçenden soň gyz bilen oglan toý etmäne karar berýär we bular toý etýärler. Aşaşýarlar bir-birini söýýärler, ýöne gyz oglan söýýär kadyp öz-özüni öz allaýar. Oglan näme ýalňyşlyk etdi diňe bagyşlaýar, gözi hisat görünük diňe şol oglanyp ölüp betýär, oglana gaterbe söýýär. Famaşgalasyna çeni hemme dadyna ýediňe şu gyz kömek etdi. Ve hemme kakasından galan mirasyny, pullaryny diňe şologlan üçin hemme dadyn şologlan üçin sarp etdi. Bu toýuň soňy nisinden hemme dad geçýän gyz boldy diýen ýa-da ýapon ýa-da ýa oglany kömek etdi. Ýene-de düzeler diýär, düzelenok ýene diňe pul soraýar, ýöne oglany işleýär, ýöne oň aýlyk bolsa askeri ücret bolan üçin gyzyň çykdaýjylaryna ýetenok, öz çykdaýjylaryny garşylap bilen o ikisinden bir-biriniň hissatlaryny garşylap bilen o bir magazyna girip çyksa, on pulu gitýär ol oglanyň. Gyz nirde, oglan nirde? Ýene-de bolýar aýda atyp söýün üçin hiç sesini çykaranok, ýene-de elinden geldi kadar kömek etdi. Ýöne iň soňuna şular ýaly zat edilýär. Oglan iň soňuna gyzy